Magtymyň pragy. Dönni dögür yamana. Ey ağalar, ağlar men, gelli geçti zamana. Ýagşy gadyr bilinmeyi, dönni dögür yamana. Yamanallyk jahany, dönmez tili imana. Köp pakýylar ağlaşyp, geler andan amana. İster bar az wagtdan, derhem bola zamana. Ne sapaly günmüşdük, deň duş bile baş goşman. Başyň gara bilmedin, ne dost bildin, ne düşman. Ey yaranlar, suud etmez, imdi etsen mün puşman. Dünýäsine dolaşman, ogullygyda bulaşman. Ne hödürli günmüşdük, bolup gitsek diýwany. Düşmegiň ham hyýala, dünýä gelen ölmezler. Gelen geçer dünýäden, bir aman galmadylar. Canlar çekip çağırsan, doğru yola gelmezler. Her ne bolsa yuturlar, halal, haram bilmezler. Diýirler, hakdyr Muhammed, uyupdurmyz Kur'ana. Döwran, niçek döwran sen, garyp ağlar, iýildiňmiz. Zulma artar zalimiň, hiç köňline rahim inmez. Jahany ýakdy gitdi, yamanyň ody sönmez. Bir Muhammed hatyrna yer ýarylmaz, gög inmez. Çark gonar bu işe, bolmaz ahir zamana. Gapyl galym, yaranlar, öz-özümden düşdim. Hakdan gaýry hiç ýerde penahym ýok, puştum ýok. Pikir bahryna girdim, yelkelim ýok, kişdim ýok. Magtym uly, men mundan çykar, ýagly deşdim ýok. Elim mersem tutan ýok. Düşdüm, düýüp sözüm bana.